Çilimkeş. Hak seni raýyňa goýmuş jahanna. Edewleniň etmunna. Çilimkeş. Diwan gurlan güni hasap jaýynna. Jowabyň nämedir anna? Çilimkeş. Kuwatyň kemendir. Güýjüň azdyrar. Keypi kelle gelse, aklyň azdyrar. Süňňi sızdyrar. Ýetiň ızdyrar. Bir nişana budur sende. Çilimkeş. El götürgün beýle nähak talaşdan. Pulun köýer, içiň ýanar bu işden. Erte garnyň dollurlar ataşdan. Zähmi çykmaz, galar janna. Çilimkeş. İki dünýä, ýagşylyk ýok egriýe. Kişi bolsaň, gadam goýgul dowruýa. Binamada, gıýbat keşe, owruýa. Yollaş bolar, ýogudyň Çilimkeş. Magtym uly, Mevlam jannan ýakynlar. Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir. İman bir tilkidir, göwre bir hindir. Tilki tüssä dözmesinne. Çilimkeş.